Assalamu alaykum oglanlar, gyzlar, gowmy adaylaryň janyňy sağmy? Bir hepdejik maşyna adara etmesek, bir ýyllap gitmedik ýaly golýa, şeýler aktoýsy da bolýarmy? Gowmy adaylaryň janyňy sağmy? Bugün biz mar maşyna adaryna häzir aýlanar, görürs, bakaradar. Nesibedenden sizden diňe like goýup, kommentariýat gollamak gala. Bir magda bolun, hokman agda bolman görýän agdalymyz 60%. Gödüňiz elem 60% adam şunu agda bolman görýär. Agda bolun oglanlar 100 000 ýeteliň reska motivasiýa bolsun. Başlamak hakky atladyň gatga uýagymyz bardyr Green Hill 530 yetip gelýändir. Şu ýerde nomerler goýjak. Dillerlere jaň etip adres alyň we bu kalotkamy da Optimus Avtogund magazynyna satylýar. Olam nomerini bärde goýjak. Başladyk onda nesibedenden oglanlar. Körüm hasasyny bir ýerde galar ýa-da her ýerde gelemde maşynalara mikrofon alyp gelýän oglanlar. Şunumna şemallyk owa. Şemallygyny bilip bolanokda öňünden. Onuň her ýerde alyp gelýän gerek wagtam bolýar, gerek däl wagtam bolýar. Birinji bilen täze zatdan başlaýlyň ha. Täze sen oglanlar gibrit 2,5 gibrit delýär, öne golýarlar. Men şundan da bolny. Edil jal berip görün göremok. Degim ýeňil we näli probeg azad almanyny aljak bolsaňyz bolmasa çalsaýlanýandyr elekler ýalyk del. 86.000 mil geçipdir. Monitor şoňaly XL kompüter bu. Ana 22'nin 5-nji aýy. Men kod açyp görüň. Salon atarasa. Şu şeyden dedim açmaly, oluyor açacağım. Ha, açarım da olmaz. Ortak sideni var, ana men siyanamını şu sidenesini uçurtturlar da. Karoç şuna 8 adam diýdi, ol niýe da adam bolýar dämi? Wadiçler 8 bolýar da. Şunu açık araştıracak. Golkene. Sneshka odan naymın ha. Serdim olunu Radno yaktın. Radno Sneshka Ahmatlar akkolyan onun. Radno Sneshka akkolyan. Ne bunu hata odan göreniyorum. Açık ömün çoğumdur etmeli. Diski açık etsen mi bunu? 3 detallı da kraska var diye. 5 kameran Abiltsovka koyulup duruyor. Bu 5 kamera derler. Genesis G70 yaşlansa üstün kazanan maşin. Trend dolu şu var. $20,000 diye baka. Böyledir. Vida gat ders kayman. Prabe am gata da kena o. 2000 mil. Salona sözüm. Bakın ne degen okma. Renk uğurlan olma akmalı uğurlan. Soğuşma bilemek. Min koda açıp çıkarım. Yani ustalar bari şu seridenden bilyar. Uğurlan mı uğurmadık mı? Kollat. Oturmadık yara o sideni. Ellemeli elimizden kır yokmasın nere. Şunu açıklat. Kalot kocaman mesajı baka vardır buna. Ya kollat. Kim asırda nesi yesin. Başka. Azya'da Radnoyum kraska diye şu maşin. Görüyoruz. Hiç çilem ayırbak atmadık. Değmem yok diye. Görünen laboy özkeni. Win kodu açıp çıkarım. Bumper çalışılan ya 95.000 milli. İçin koja salonu örttürler aslında koja değil ekeni. Kollat diyor. Arasacı. Edil Azya'da gözlep görün bağ olsa. Bak adam kovda yönü 14,5 diye. L'da XL'den otturlar da. Çalacak. Şunu. Yani vitçası adı bayır ötler. Abiltsovka. Buraya çıkça 10 liraydı ama motion oluyor. Kim alsa nesi versin? Kovda at gözlep görünür için. 22 emri. Radno yak.
$17.500 bakası var diye görülen win kodunu. Arasam ka. Boya özü alıklı. İnniyorunu yazır ayalar da ulanır onun ussa barla da en goğusu. 2021 5. ay. Rejim yok 87.000 mil geçiptir. 87.000 mil. Tarpedayır bak atan ya Allah. Ha yok atmadık ya yok yanlıştım. Min kod açık görün hani. Neyme var? Arasacak ne maşina? Senedim çızık yine var zat yırtık ona zat yok. Salonun bir şuna var ha. Köp olan şu salonu kendin serin de maşin ne el minlerini bilir ya. Sadece ben nasıl kattılar o yıtkın. Bilir ya yani ona bitirip var ya. Şeyler aklat değilsin numarına koydum oğlan arıyordum o canlısın. Yine bir 20 kamera. Snaşkası görülen ne hilekka. $17.000 diye bakası. Primerna şoğul verdi on üniversiteni de şular. On üniversite yollar elbet yapılmasa on üniversite yarım çok yalar. Şıpık style'dadır oğlanlar gen görmen yürümölle ha onun ayak yarı orkut ya. Krasovka sen balıkta da bilyan da 22 yılam 140.000 kilometre bolun mile uğrayın 90.000 mil olayam ya 80.000 olayam. Rejimler uzamına bağdır 22 modella. Şunu aranne şey deyip ayrık görmeli. Ana mata salon. Hoppa. Ana. Erveden değilik yani. Dedim cüğün görmeni. İçine kraska tepilmen. O bir kraska olaymasa maşın. Radno kraska min bir. Asırcıt edilmendir. Radno kraska olsa asırcıt edilmedik olsa has kovurulandır. Çıkkı pıkkı bolup geçtin. Radno kraska oluyor da. Senin numaranı koydum. Son kısıyanan maksimal komplektasyası olanlar. Görüyoruz. 2.5 hibrit. Toyota znaçokluca. Yani renk uğurlan diyeydi yani onu. Toyota, to jest Labo Toyota. Ana. 2021. En koda açık görün. Brown am şunu çıktır meyle bir hilek. Eylek bizim bilen Brown'umuz derler bir hilek. Yoğurt renk. Brown nerler men yoğurt diysen has kovalamasa. Ayakta çabıdı. Samolyot sizeni. Manitorluca. Ana. Bu zat. Bakın neçe dedin? 34.000 dolar. Şu an bizde en kıymet haylandırışı. 2011 3.5 motor geliyor. Limited full oluyor da. $20.000 diye olanlar bak. Bir kırlo çalışılan neydi? Önkü. Zavod koyun kojadı. JBL audio sistemi. O da opsiyon. Olacakken Şahzada da koydum gitti. RAV 4 görüyoruz. Baha $16.500. Yılam 17. Açık koyarım bağ olsa. Ana. Bizde bu maşin ken yok. Yükselirken ödem. Qatret küçük kadar. Yani içlerde materyal hem yükseledi.
Men kän gyzyklanamok bu maşinden hiç şili edilmeň özüme başy gyzyklylar ýöne oglanlar kän soraýan. 91 miňim mil geçipdir. Ana. 16-6-njy ay eken men 17 idimmi? Şunu açıklat. Kemalsa'da ne seversin? Palta kemri. Radno yak mı amba? Radno yak mı? Radno kraskada. Dinge bumperda kraska var. Bakada 13,5. 13,5 o $1000 ödün. Oycak qalyanmay diye. Hava da ıssy. Kaynaya. Şu goşul şitler şu palta gowul şäre opşa emesine de gowul şä. Eýsin nomyny goýdum oglanlar. Özüňiz jaňlaşyň. Karollu. Şu maşyn kirjide de öyle ýarsyn geçdiňiz ýa. Bahada 11,5. Ýarsyn geçýäňiz kirjit bolýa. Nomerini hem goýdum eýsiniň 96 miň ýyl geçipdir. Deýim öňünden neydi? Nolar 21. Şol Sikionik diýdim ka diýdim la men. Ya hatchback Corolla diýämin. Hani has gowy düşünýänler kommentarda belläň. Motorunam goýaýyn. Kime gyzykly bolsa da nomerini goýdum. Ýene orsan täze siýanamyz. Şu maşyn gatga görýän. Size de gorkaýyn gowlady. 31,5 bahasy. Oglanlar daýoga baka ýöne limited. Ana görüň. Näme şoňa Brown ýatmy Ridge diýät men düşünmedim. Birki Brown Ridge ütkötde ama 68 miň mil geçipdir. Maşyn alçyk. Ayakta da atça, beýdeňde de atça, knopkada da bäram kaptan sidene, samolyot sidene, hem udobny bolsa diýin. Oy. Dögdi agmına. Alk gitmeli onu. Ha, bence üşen eken. Gördün mü? Berdim şazat. Knopkada olmalı mı kaydan onu platinumda şol knopka. Yanlışmasam. Bilim çetta. Bilan Prastoy va XLS va S-Class va ondan sonra Melex'i Limited ve Platinum. En son kan Platinum da hem bilen işleyen maşini. Platinum Highlander ýöne bula olanlar. Görýärsiler. $37,500 bahasy var. Bu gymmat maşyn. Känrä gurar gymmat däli ýyl täze zatlar 65 miň mil ul monitor, JBL, sidene gazar ýa soja hemme zat şunda bar. Highlander'ın en son klasy. 0322. Hemem gowdady 3,5'dır be. Soňuja 2-4 turba geçenler. Bularam RX ýaly. Şondan 3,5. 3,5 miň bahasy gymmat bolýar bizde. Şu adam uje häzirden şoňa baha bildirdi. 3,5 çıkan okda bolun. Reska adamlar alışdyryp inne gymmatlar diýip. Haşladı sürüp da. Lexus ES 350. 2006'ın ayağı. 7'de. Biz kulçoy dostluklarda da var. Renk öğürlüptür. Bakada $10,250 diye. Ana. Şeyler akıdı. Raskoçuklara barken melaşın ocuk bucuk rahatları onun galan neyesini düşünsen maşin görüp. Dut Camry 2002
Yani şu var ya, daşa обычный ha. İçi salon, kanatka. Gördün? Ana. Motor üçlük. 2001'in 12. ayı. Üçlük motordur. Aslı burada 3 gelmeli. Hem salon 2-4'lük 3 hem kabel 3'lüğüm gelen bolsa gelip bilir. Podograf sijenyalar var. Bahada 11 oğlanlar. 11 ming dolar. Dut kemi koymasa gabar hilek bolar. Dut kemi dut avlan bir sançı kaçabı koymalı. Bahalar bilip durur sali. Yani kovacak yani. Baharladım ıssa görkedim. Masaslaşım viç açsa adı o bir daşından yanıp çık durur zat. Renk olup duruyor. Hyundai Sonata Limited. Holun oğlanı ayttar inline näme limitedden ýokardan diýip. Imina şu motorda adı. Ata komplektasiyasy boýunça bu has bagatı. 1.6 turbini gelýär. Gologramma, panorama, sideniya, kızlar ýasa, wodya, boz audio sistema. Şunus var, şunu neudobny uğraşançaňyz, beş kamera. Ay короче, agda otur berme sana. Bak saat. Ne? 20 bin kodçuğu. Vaa, açmadım mı? Açtın mı? O, boldu bu ya. Maşının içinden ara bir zavoddan paket maşın çıkar ya. Şoň ýa aýrylmandyk. Значит, arasa sürüpdirler, arasa saklatdyrlar. Hemme soň ýalyk bolanok. Baha 16,5 diýär. Mene degem kaýdan radnoyak galanam. Özüňiz skitka sora berin. 10 ýaşa alsaňa 100% ýaşa. Hyundai Elantra ulanlar. Baha 17 diýdiň dämem? 10 çarmı? 13.500 günü geçdimi? 10 çarm ulanlar. Kelle bulaşdy. Yani karoçy bir açıklat dollar. Şondan näde aýdyp berjek. Tam tutarsa taýyr etdi lekin neytralkada durlaýby. Radnoya mak. Radnoy içine kraskada tekmenler. Yolla çıdaly ara olo. Ruchnoyam elle. Sıra çalmak için Elantra minmeli ara. Sıra çalara na ruchnoy elledir. Ay açık koyar aman göreli. Arasacak. Yo arasacak enne. Nesi versin kim alsa. Edil dut kem. Nedir 13.000 dolar yapar yanı da ulanır. Onun abi hasam koy. Koğla adam ikilik prestoy motor. Kaviring turbo motor halandı. Şoň üçin ana şolar üçin ýörüýär. Türkmenistan üçin çıkarlar ola. Nissan Pathfinder 3,5 milyar arabalarım. Baha 23, yılı 22. Radnoyak yönü prastoy. Deýmem hiç il ýok diýä. Görýäsany. Ýangylypdyr, maşyn nomerlanmady. Ana evin kodu. Böyle tapmalı. Ana. Nissan'ın kaçtı? Toyota'nın karakteri ulanır. İki tane Japonka. Japonya'nın önümü. Yani prastoy eken ne o? Mesela bir gün gittim ha. Daşına seyredip. Full panorama, hiç ildiğim yok. Radnoya fazla. Hoppa. Mamınları elin diye. Yani daha şovda renk uğurlarını gördüm ben. 20 meşe. Fullum. Yadınız şem. Platinum döyeceğim şöyle panorama hem de. Ana da. Ve şey işte bu işine. Ford Explorer. İnniki videomda nesbasa Ford hakta olur. Maşının tarih hakta gürleşerse sonra Ford hakta. İn birinci çıkar maşinna. Ford Explorer XLT komplektatsiya panoramadır bu. Renk uğurlupdur. Baha 21 diye. Ona da bin kodu ulanır. XLT'nin prastoy ama şuna panorama ama. 2-3 turbo elýär, ýörüş zady gaty goý. Biz Highlander'la deňeşdiremizde razgonyny galmatdary. Abzor badyr YouTube kanalda görüň arkaň. Dört ve dördüm. Kim alsa da nesi yesin.
Siena birinci pokoleniýasy bolanlar gowjakene prostoy ýöne ýaman gowy. Baha 11,5 diýär. Göreli näme bar 11,5. Ýyl könerak zat göräýin diýäňi-de. Görýän ýöne ýyl könerak zat hiç arzan däl bolanlar. Ýöne maşyn gowjakene. Sidenler zatlar ýanyp dur. Soň goýulymy? Ya zawod koşunga saklan dediler. Onu men bilemok. Onu şu usta barladyň. Onu ýöne bilmek kynrak da. Aýt kaýnalar apalan hemmesem çalşylan gelýär. Siyana haýlandyr näme üçin? Orada öwgen ýerine seret beren oglanlar. İçinde ýöne kraska sepilipdir bolyn. Bu jawat ýaly. Şo öwgen ýeri döwük bolsa maşynyň bahasy 200 milyon düşýändir oglanlar. Ana. Şu at aýlanýan seredýän oglanlar 8'de de bizde ujasy düşýär. Bolmy? Yak gelýänysy. Kremam çalýan olyn peýda edenok. Bahalar var ha, ýyl täzeler ardan tap bolýan ekeni. Ýöne ýyl könelerden kynrak. Tap bolanok diýsem bolýar. Odan jekene bu maşyn. Terdimi? Evet, çarşa terde aslında gato odan. Şey dip çıksıraýsan ha. Baha 16 olanlar. 1.6 turbina. Sanata. Görýär. Hemen full olanlar be. Geldim. Ýöne ýa kilogrammy zat ýok, 153 000 geçipdir. Rejimler ba. Nada win kodumuz 21. Janalay alsaň. Sidenýasy inline kameňydy. Inline kalýar, inline bärle bir açyk çeşip dur şonlara. Halat me maşyn bugan aýkydy. Şeydi çıksıraýsan da. Garaja diska. Komplektatsiýasyň 1.6 turbo dikdi. Ana. Qara gaýçaklara serediň oglanlar, qara paltalar. Ana, qara renk başgaçalar. Bal L, ol S. Aňyr kes klasyny böyle prostoy. 2'm 12,5dan görýärsiz. İkisini ýese bir adamdyr, onuň bir nomer goýjak oglanlar. Mata salon. Janala. Egerde palto gözläp ýören baga bolsa, alyp çyk, ılalaşyp alyberin oglanlar. Gowjaken degim gan barlarym ýöne garada bir üç köşeksa. Ha, bul assujet edilipdir, bul radno kraska. Şeydip aýdyp sassa gowda. Hala solsa solyk geçsin, assujet edilen edilip geçsin, gowja kraska, gowja lak bolaryndan bolsa. Prinsipe. Ýöne edil palta gözläp ýören bolsa, şuňa açyk garajda adalynsana. Madama da moda bolýar da şu. Ýöne Thomas'a gatga ýaray bul. Onam gorkadan ana. Ana es men ýönerlen has gowra näme üçin le has ýumşak bolýar. Ana. Bu ýöne hoja salon, setkajy bar ekeni. Bir kajanan boýun 12, ol 13'tü. Masada netiyessin. Şun zaýa pikir etmen bolanlar. Gat köp wagt açylman dursa şoňalyk bolýar. Dosa bolanlar yatan paltasy bardy, gat kän ýatdol, daşar ürti işläp 6-7 ýyldan soň geldi. Gaplar açylan uğrak gitdi şol. Häzir bu gapdal gowdur. Täze gapdal kän açylanok da. Aýa, bärde şoňalyk. Bu da adam endi ya. Masada ne seversin? Toya mene. Garaja paltalary. 19 Camry. Baha 14 diye. Ilalaşak diye. Görölany. Ýöne 19'un 12-nji aýy çykýar. Renkam garadan öwürlükdir. Monitoruna aşakda ölenler olanlar 67 000 mil geçipdir. Milaga gatkenler. Le prostoyju. Matalar Amervettel salonu. Ol nikelji saat takıştırıp bedeýärler. Şoň alçyk zatlar edilipdir.
Mene yönünü bir yıkılardan hövsüm kaçta olanlar. Diskaca birazcık ütköş gedesim geliyor. Atak bir yıkılardan pon hövsüm kaçtı. Aslı Halicide, Evropa'da geliyordım. Şol şoňa bir açıklara bak. Öks kelle 3,5 prostoy. Görýäs. Baha $9,000 da ýylam 2008. Soň tikilipdir salona gerek olanlar ya tikmeli ya da çalışmalı. Lukluca olan olsa da edil 3,5 turacak diýseniz ýöreýişde da ýokmyň mesele ýok. Öňe 2,5 has gowarýarlar dara bizimkiler. Ýöne 2008'de 2,5 ýok. 2,4 baýa 3,5 ma. 2,5 soň geldi. 330 yes, ingowurlan Lexus'un biri. Ana. Şunu 10,5 diye yaşadı. Salon atıkılıp olanlar. Ona da 8'in 3'ün 8. ayı. Yere de eder maşin olan saloncuklar da atlarsa famisiz yani. Ba salon tom tikilipdir, tikilşe elbetler. Ödül alaşta ödüm koyun. Yöne yine bir zat olan olsa galip barladın. Normal nussa tapında random nussa değil. Random nussa gelýärdi. Satıcıdan pul soruyor. Bilen sonra ana olanlar Ford ST şu ingorlyany ST diýenler biz. Gataylygan şörýä. Üçlük twin turbo samolyot olanlar masaj sizene bahada $24,000 bir renk geçen. Mena bahada degem kaydana 24,000 bu komplektatsiya ingowus hasaplanýar. 21 ýylam. Kim alsa da nesi etsin? Raketa sürjek diýseniz. Raketa sürjek bolsaňyz alýaňyz. Mün iznada serdim. Klimatçığı sizene hemmeler bak. Jana şu maşin. Kim alsa nesi etsin oranı. Gatı dast oyunu baka. Qoğdat. Ha bazarda qoğdat çıkan oqt ýaňyzda çık gäle. Kalana ben kod açık görünýär. Men degilme serdenler. Näberde durup barlap durmakda. Lisiçka 2 kilik motor renk geçipdir. Baha $6,000 diye. Khas arzanak maşinlerden hem koyuşturulur. Bolluğundan. Şurayı da otur berdi. Kurru karollan hıvlası. Karollu olanlar. Bola mesele yok. Degim yeňilli ýaşyň. Göre. Baha ýöne da ýoljakken 8,600 diýe. Ana. Antizagar krema çarlı molun elim yanık gedýär ya suraw geçen bakayım. Ya bir de ısıyımda çıdan okmuşum. Daşına 50 plus Fahrenheit diyem ne hemen bir daha da diyor. Yurdumuzda ingimmat yes şular. Şu an 17 yesler ingimmadı. Bahasından ne için? Şu maşın $20,000. $20,000 şu an. 19'am 20'am tap bolýar. Ýöne şunu alýarlar. Ingowurlayan şu. Renk uğurlayan olanlar. Famisi jene ba airbag atmadık degim yeňil znaç. Bir renk uğurlayan. Radnoyam kojalar. Maşynyň ýagdaýy idealny. Hiç çykdyjy ýok. Diskaçyklary. Owdat mesele ýok. Menem gowarýar. Ýöne bakaja bir açykdaý. Ýöreýiş gaty dursun. Soňky modeller men ýumşak görýärler. Bilemok näçin. Bu jer pakışkalar dur 4 santyk. Oňdan ýöne. Hayda, hiç aşağı
17'nin öňü zady ütkendir 13-14'den. Sizin gowarýanyňyz oglanlar. Zavodskoy 2-de, Zavodskoyam ak degmem ýok. Bahada 10-çarma. Görýäs. Kojalar ýöne radnoy däl tikilipdir. 2003 ýyly. Yumşak RX-da. Gumo sölü dağı bolýar, ýöne 4'de. O has gowalardym kadän mene. 4'den ýörüş petrak bolýar, mostulýar, reduktor ses edýär. Sadece çekinýärler-de. Şondan onun 2'den has gowarýar. 2009 Highlander. Baha 10 ýaşarym degim ýokdy. Laboyum radnoy. Bolýar. Ýöne prostoy ekeni. Şansy minus. Buna bir kajagy. Men kod kaýyr açar hoşaram. Ýagam içinden ýekdik çykýar. Barlakdyryň nesibäňde. Açsa. Bira motor 3,5 mele. Yumşak Highlander. Gowarlyar bada. Dağı çöle guma urdurýarlar. Sonun bahady soň ýarakdyr. Bir wagt 10 000 dönmüşler. Soň gymmatlady. Bu tawlan men jemläýin. Asla düşdi. Polny 9'da uja dem alar ýerler olanlar. 3'lük motor deýim hiç el ýok. 2002 bahada 12 diýär. Ana. Majigar bar eken. Koja salon. Koja näme? Rejken kojasy. Koja elbetde. Bu tawlanyň bahasy haçan düşerken ýa-ni. Mene kiçile düşer etdim bolyn, ýalňyşlyk düşmedi. Bu aşa ýollar bilen bile beterem galla. Kim asa nesip etsin. Ne olanlar şuňal maşynalar boldy. Göwnüňler anlasa like, kommentary goýmagy unutmaň. Indik bazar gün bärik gelmer skare suwa. Elimizdeyse barerler gidelim. Haýsy maşynalar edelim, haýsy welaýatyň maşynalarını edelim. Kommentarda belläň, belki Aşgabatda gitmegimiz gatakmal. Hanunda janyň sag bolsun, kim nähil maşynalar gelipdir. Her biriňize öz isleýän maşyna almak nesip etsin. Iňe sag adam janyň sag bolsun. Dawaçy, menem ýöredim.